Bu netibedenden işgargılamın 3 tança ağdan veklap duran ha ağdıcı kene buun ağdı veklanıp hitarlık edip içten ağda çarek ettim. Dirakdanmam ödüňiz bilýäňiz aýtmakam horma kafeýe gitdim. Görşüňiz ýalyka badan canly kıvırtap duran salata gadetdim. Etli çöreksiz bolmaz, men gyllam etli çörek gowary. Mantinam ödüňiz bilýän horma bar mantin men gaýtdan gelşige bolanyk. Ay içilen çaýyňa tan tajagy, mini fitjarlyk 10 tane kolo. Garaçy nämçi tanayan İyem berda tana makam güşşigel mantı yapıp batira. Siz oşo görüp başlanmalysyňyz like'yňyzy goýun. Kommentariýaňyzy ýazan. Garaçy onuň insanyna şo görkezjek bolýan men. Adam başna bir tan merçimegem, şda hurmaň merçimegem gowdur. Yumşaçyk diýe bir hilçine kıvırdap duran zat ýokdur hurmaň merçimeginiň. Mantyna öwü oturmaýyn hemmejaňyz bilýäňiz. Bärde eýäm güler ýüzlü nurana ýüzlü kylataşym geldi maňa kabul bolsun diýen bolýa mutna hart diýen bolýa maňa ştaýda ýylar. Noş bolsun kylataş. Eýäm gyllam adam maşyna bir tanaka cappuccino kofeda gadetdiler. Täwäp gyllam irgel iýip bolalar. Adam maşyna bir cappuccino içdiňi diýene näme içdiňi ştaýda? Tort barlam ýapyladyňy diýen ha. Batyram ştaýda cappuccinosyny içen bolýardy. Vay gowdugyny diýen mene ýok bolaýda batır. Näbe slivkaly torty. Buna dat goranlar bilýänler, dat gormadyklar hukman dat gortun. Başga ýerde bunýal tagam ýok tortyň, bul başga tort buna aýdyp oturmak gerekkel. Ondan hojaga ýerde fruktowul tort, bunu ýemede abyşny tort, abyşnça tort bildiň. Ýöne ýanka slivkaly tort bilen bu mazgi torta taý geljek tort ýok. Kelläň işletdiýär. Batır tamandan beter kelläň işe biz çydamar dip öňünden tort şeýdip alaq gatdyn öz gyzdamyň öňüne geçiren. Oňaçyn içine tereden içine. Duruşy bilen hot. Munam alýadany men kellem gowy işlemeli ýadany men öz gyzjam öz öňüne goýýa. Ana. Ona öňüme geçiriň diýe hemme zady meni diýip ýaşdaýda lälikde. Onun eýlek gyzlaram sen ýyp belany ýelliýäden beýlek tortlaram ştaýda. Haýdap men çagamyň öňüne süýşürýärler. Ana, men gyzjam ýaşdaýda şeýdip. Hawa men erwet alalaýan men. Hemme tort şeýdip güşüm öňüne süýşürdik. Ana, ýa-da bir güşü bar aýyny şu temirejek bolup ýyp oturýar. Soňam arasynda frukto çaý içýär. Mut bolan soň bir çaý barda gadetdiler bugunlay göräýde özler şo tölen bolsa onça frukto çaý içmeýärler. Mut bolan soň çäler şeýdi. Bärde de güç şeýdi bir çykyrdadyp güller ýamyl bir dat diýenler daha. Aýanama gyýarsam gülüp durýar hiç haýry ýok. Soň bärde batyr haýdap klient ale o kliente men aýkadan görýän näwil oň stadion aýkadan gören bolsaň onu 220 etýämsem 250 gence diýip ştaýda o geneje şeý diýip oturýarda. Ýa-da sütlaş geldi. Sütlaşam ýydy bay bu atyllyňa dowsul şowunnay. Süt ay munam güşşip gatira. Aýda ketен agda çeredip men güşşän ýitir bolsaň beýleklere ýitirmänsiň diýmän beýlekleňem. Ýywa türýäne güşşün kamera alyp bolandan men diňe güşşyn alýan beýleklem kamera bolanok. Almak bolanokda kamera. Ana ştaýda şot geldi. Açylanok. Ana açyldy şot. Şot geldi şot. Ana, näçe bol şot? Ne görnenok? Mutlu görnýärler. Hani 688 manat. Ana. 625 manat çıkıptır, procent koşuptırlar işgärler hyzmat etdi diýem 688 manat çykdy hana. Şot, opşy. Bolmy? Barın. Ana, şonça da diýen 680 manat çıkıptır. Aeroportda haýta adamlardan gaçmaly, dikkatli diňläň. Köne studentler beýdip geçek bolup oturmak sizem diňläň. Moşda duşa nälsiňiz şuňal situasiýa. Bir gedek aeroportda oturýar Pekin'de. O adam men täze student 5 maltay. Bu Hytaýda ýaňy bir ýanyma bir garryjy adam gelýär. Ýüregim awa oturaýmal oňa. Geldi de gyýdym janydy. Şu telefonum dögüllimi diýdimi? No telefonu öşdi. Şonu diýdi sen telefonuňa goý birine jaňa daýynä diýdi. Menem täze student bilmedik sıradym Hytaýça boly ingilisçele de berden. Menem aýtdym, "Anha etdirer saňa" diýdim. Onna diýdi, "Seň ödüňkiden jaňa daýynä" diýdi. Menem ýok bagyşlaň. Etdim de geçip gitdim. Ödlere etýärler. Dedim şeýdip çyka geçip gidin. Telefonuňyzy beräýmä. Ya uğurlak gider bolýar aeroportda gaç gitme dersiňiz. Bir ýerik jaňatda da maşynçystyk etdi da. Kimiň telefonu?
sizin telefonuňyz, kimin nomeri, sizin nomeriňiz. Etmeň şonýal zatlardan häzirrak boluň, bermeň hiç kime telefonuňyzy, ýüregiňizi awatjak bolýar turmaň, siz Türkmenistanda däl. Daja şu o taýda da hemmekşe ananyp bolanok. Şoň üçin häzirrak boluň. Simbol bärde, o üçin strogo. No prawilalar strogodur. Hiç kime dakaz edebilmeýäňiz. Tak şuda häzirrak boluň, diqqatli. Rifosçyk etmegen ýatdan çykarman goý, dostlaryňyz görsün. Häzirrak bolsunlar. Dengan tavuklarına yumurtkalarını yiyemi. Eğer de tavuklarına yumurtkalarını yiyen varsa onun ötede 5 tane usul aydık geçecek ve videonun sonunda çeni görülü. Şu 5 tane usul yerine yeterseniz 100% kefillik geçeceğinden sizin tavuklarınızın öz yumurtkalarını yemeyeceğine. Etmeli işlemlerin ilkincisi. Yani sizin tavuklarınızın yumurtkası yok olup şunun alakasında da yumurtka beriyen varsa yumurtkan imen öğrenen tavuk gözünün ağrına olduğunu her kaçan yer durur. Birinci edilmeli şuları yapar yumurtka gerek. Bolluğu çoğu yapıp olsun, dilliğin olsun. Tavuklar yumurtkan görmedi yani. Eğer de tavuklarını başarıp öğrenip bilseniz onunla yumurtkalar yukarıdan oyun. Kaçan da yumurtkan yukarıda verseler onu yankı yiyen tavuğumuz görmez ve şeydip yumurtkan önünü alıp bilersiniz. Yani imediğinin önünü alıp bilersiniz. İkinci sorumuz. Haydi tavuğumuz yumurtkan yiyenin öğrenmeler ve tutup sonra karantina geçirmeli. Karantina geçirmemizin maksadımız tavuğumuz yadından çıkarmalı. Yani yumurtka yemeğini öğrenenini bir neçe günden sonra yadından çıkar, yeniden sonra izine getirip koyup biler. Üçüncü sorumuz. Yankı iki tane ulanlık bilen tesir etme neticenin görmedik diyelim de şular yer bıçağı ve o da tutup kızdıranmadan sonra tavuğumuzun cürnüğüne yeriyat. Yani itiyerin ayrımından sonra tavuk yumurtkanın daşını kavun dövüp bilmez ve çonluk bilenem imetini koyar. Dördüncü turumuz olsa tavuklarımızda şular yalaki açıkı giydiriyor. Yani haydi tavuğumuz yumurtkanı yiyen olsa sonra açıkıcını giydiriyor filan yankı tavuğumuz yumurtka imeti kağlar. Beşinci turumuz her kadar koyan bıçağımız inne savandır. Elimiz aliyat ve okurdonu minip gül yalçak buğlama palav ediyor. Salam hemmelere, men Gödel. Bu videoda men siz bilen Türkmenistan'ı edip bilecek, emma Amerika'da edip bilmeyecek 3 saatinizi gurrun vermek isteyen. Video like basma, komentar yazma ve paydacıga basıp meni gollama unutmayın. Gelin onu başlayalım. Türkmenistan'ı edip bilecek, emma Amerika'da edip bilmeyecek birinci saatiniz. İlk bilen islenmağıtınız, gongşuyunuza gidip oturup çay içip kıyıvat edip bileyiniz. Emma Amerika'da hemme kişi başagay, siz bilen oturmağa, çay içmeye hiç kimin vakti yok. Şoň üçin gongşular bilen gatnaşanoklar. İkinci, islen vaqtınız Türkmenistan'a yere saçak yazıp islen şeklinize iyi biçip bileyiniz. Emma Amerika'da bul bolanok. Sebebim berdaklar halı ulananok öydü. Mesela bizim öyümüzde de bir ya 2 tane halı var. Olam stolun aşağına duruya oturup bolanok kıynansak da yerde. Üçüncü, garnaşlarınıza yatımlık gezmeye gitmek. Türkmenistan'a edip bilersiniz. Emma Amerika'da beyle zat yok. Dine özür için yatara oturora yer var. Şoň üçin kän yatımlık mihman alanoklar. Garaz, bu video gonuňyza yarandyr diýip umyd edýän. Inniki videolarda görüşýänçe hoş sağ olun. Daglykda görüşelim. Paka paka.